Türkmenistanyň öňkü prezidenti Halk Maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedow 29 sentýabrda Merkezi Aziýa döwletleriniň we Germaniýanyň döwlet başlyklarynyň sammitine gatnaşmak üçin Berline bardy. Anna uni Berlinin Bellevue köşküne Merkezi Aziýa Germaniýa prezidentler sammiti geçirilýär. Şeýle-de Sowet liderleri Germaniýanyň kansleri Olaf Scholz bilen hem duşuşýar. Duşugy Gazagystanyň prezidenti Kasym-Jomart Tokayew, Kyrgyz Respublikasynyň prezidenti Sadyr Japarow, Özbekistanyň prezidenti Şawkat Mirziýoýew, Täjikistanyň prezidenti Emomali Rahmon, Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedow hemde Germaniýa Federativ Respublikasynyň prezidenti Frank-Walter Steinmeier gatnaşýar. Türkmen medeniýeti duşuşyklarda köp taraplyň hyzmatdaşlygyň ileri tutulýan uğurlary barada maslahatlaşylýanyny, şeýle-de Sowet we halkara gün tertibiniň meseleleri boýunça pikir alışylýanyny habar berýär. Buradan 22 sentýabrda Türkmen medeniýeti bu duşugy Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedowyň gatnaşmagyna garaşylýanyny habar berdi. Azatlyk radiosynyň hökümete ýakyny ýytybarly çeşmeti prezidentler sammitine Türkmenistanyň Serdar Berdimuhammedowyň näl Gurbanuly Berdimuhammedowyň gatnaşmagynyň düýbünden garaşylmadyk waka bolanyny aýdýar. Bu düýbünden garaşylmadyk waka boldy. Entek duýsylmy güni hem bu barada gurrun bolmandy. Ýagny Serdar Berdimuhammedowyň bu tapara çykmaga güwünsizligi hiç kimiň ýatsa tursa oýuna gelmezdi. Bu ýagdaý barada hem elmydamy bolsaýaly hiç kim hiç kile resmi beýanat bermez. Diýip Azatlyk radiosynyň hökümete ýakyn çeşmeti gurrun berdi. Bellesek German prezidenti Merkezi Aziýa Germaniýa döwlet başlyklarynyň duşuşyna Türkmenistanyň prezident Serdar Berdimuhammedow çakylyk ýollapdy. Türkmenistanyň 5 ýyl töwregi prezident wezipesine ýelen Gurbanuly Berdimuhammedow 2022-nji ýylyň mart aýynda prezidentlik wezipesini giň ýaran saýlaw düzgün bozmalarynyň arasynda şol wagtky vice-premier Serdar Berdimuhammedow geçirdi. Muňa garamazdan Gurbanuly Berdimuhammedow häkimet başynaky täsir güýjüni saklap kaldy. Ol konstitusiýon ygtyýarlyklary giň eldilip gaýtadan esaslandyrylan halk maslahatyna başlyk belenildi we ýurdun syýasy sahnasynda hemde halkara gatnaşyklaryna möhüm rol oýnamagy dowam etdirdi. Şol bir wagtda konstitusiýon kanuny bilen türkmen halkynyň milli lideri yglan edildi. Merkezi Aziýanyň döwlet ýoly başçylary özleriniň iň ýakyn strategik hyzmatdaşy bolan Russiýanyň Ukrainada dowam etdirýän esasy çoluşynyň arasynda biradan 19 sentýabrda C5 goşmak bir diplomatik formatynyň çäklerini BMG-nyň baş assambleýasynyň 78-nji mejlisiniň meýdançylaryna Birleşen Ştatlaryň prezidenti Joe Biden bilen duşuşdylar. Germaniýanyň federal hökümetiniň medeniýet guruluny we Merkezi Aziýa liderleri 29 sentýabrda ýurdun premier ministri Olaf Scholz bilen hem duşuşýar. Bu aralykda insan hukuklaryny goraýjy halkara guramalar we aktivistler Merkezi Aziýa döwletleri bilen Germaniýanyň hemde Birleşen Ştatlaryň arasyna döwlet başlyklary derejesinde geçirilýän sammitleriň arasyna Sowetdäki hukuk kemsitmelerini ünlü çekmäge çagyrýarlar. Human Rights Watch guramasy Germaniýanyň federal prezidenti Frank-Walter Steinmeier'iň hemde premier minister Olaf Scholz'un Merkezi Aziýa liderleri bilen 29 sentýabrda geçirýän aýry-aýry duşuşyklarynyň öň ýany çap eden maglumatyny gepleşikleriň dowamyny Germaniýany Merkezi Aziýadaky insan hukuklarynyň ýagdaýyna ünlü çekmäge çagyrdy. Şeýle-de ýokary derejeli duşuşyklar dowam edýän mahaly Merkezi Aziýa döwletlerinden bolan raýat aktivistleri Berline ýygnanyşyp Merkezi Aziýa Germaniýa gepleşiklerini Sowetdäki insan hukuklarynyň ýagdaýyna ünüskünükdirilmegini talap etdiler. Pul geçirmek boýunça Western Union hyzmatlary Türkmenistanda ýene-de çäklendirildi. Häzirki wagtda bu hyzmatdan peýdalanyp, diňe Türk bankynyň şahamçasynda pul ugratmak we almak mümkin diýip Azatlyk radiosynyň Aşgabatdaky habarçysy maglumat berýär. Western Union hyzmatlary Senagat, Türkmenbaşy, Rızkyl ýaly ähli banklarda ýatyryldy. Puly iýerip hem alyp bolmaýar. Ol diňe Türk bankynda isleýär we ol ýerde uzyn nowatlary bar. Dip Azatlyň habarçysy aýtdy. Onuň sözlerine görä halkara pul geçiriş ulgamynyň hyzmatlaryna bu çäklendirmeler 3 awgustdan güýje girip başlapdyr. Western Union Türkmenistanda degişli hyzmatlary berýän ýekide halkara kompaniýasy bolmagynda galýar. Ýöne onuň işi hem çäkli bolup bir näçe ýylyň dowamynda Western Union'un üstü bilen Türkmenistandan diňe az mukdarda pul berip bolýar. Daşary ýurtlardan iýerilen pullary geçirmek hyzmaty hem käbir halatlarda işlemändi. Azatlyk radiosynyň habarçysy häzirki çäklendirmelerden ozal Western Union arkaly pul geçirmek hyzmatynyň ençeme wagtlap ýurtda işlänligini, ýöne ýurdun daşyndan iýerilen puluň diňe Merkez Bankynyň kursy boýunça ýagny $1.3,5 manatdan berilenligini gara bazar narhyndan tas 6,5 bolan bu kursyň amatsızlygy sebäpli adamlaryň bu hyzmatdan peýdalanmanlygyny belledi. Manatda alınan pullaryň $1 manatdan berilendigi sebäpli bu hyzmaty ulanmadyk. Covid döwründe bolsa
dollarda iwerilen pullary dollarda bermäge ruhsat berildi. Onuň mukdary $5.000 çelini köpeldilipdi. Munuň üçin pulu alýanyň pasporty we pulu uğradanyň pasportynyň fotokopiýasy talap edilipdi. Dip habarçymyz aýdýar. Türkmenistanda daşary ýurt valutasynyň 2 sany çalşyk kursy saklanýar. 2015-nji ýyldan bäri ýurdun Merkezi Banky türkmen manadynyň dollar bilen çalşyk kursynyň hümmetini 3,5 manat derejesinde saklaýarka, ýurtda dollaryň gara bazary dörede resmi kursdan nakt pul çalşmagy ýa-da ruhsat berilmeýärkä gara bazarda Amerikan dollary ençemesde gymmat satylýar. Türkmenistandan daşary ýurda pul uradýan raýatlaryň esasy kategoriýasy daşary ýurt uniwersitetlerinde okuyan türkmen studentlerdir. Olara Türkmenistandan aýda bir gedek Merkezi Bankyň kursy boýunça $250 uratmagy ruhsat berilýär. Munyň üçin iwerýän adamyň iş ýerinden resmi nama, maşgala gatnaşygyny tasdikleýän dokument we studentin okuw ýerinden resmi nama ýaly bir näçe kagys toplamaly. Türkmen banklarynyň köpüsinde Western Union hyzmatlarynyň besedilmeginiň sebäpleri barada resmi düşündiriş bolmady. Azatlyň Aşgabatdaky çeşmeleri, şertnamalary, degişli meseleler çözülýänçe banklardaky hyzmatlaryň wagtlaýyn ýapylanlygyny habar berdi. Türkmenistanyň hökümeti pul geçirmeleriniň çäklendirilmeginiň we konvertasiýa garagançylyklarynyň sebäplerini resmi taýdan düşündirmeýär. Şol birakdyň özünde de pul çalşmak we geçirme urundaky çäklendirmeler ýygy derli berkidilýär. 2018-nji ýylda MoneyGram pul geçiriş ulgamy Türkmenistanda öz işini besetdi. Şondan bäri Western Union degişli hyzmatlar üçin eden ýeketek halkara kampaniýasy bolmagynda galýar. Halkara maliýe guramalary Türkmenistanyň valyuta siýasatynyň çalşyk kursyny emele saklamagynyň we nakt pul çalşygyny gadagan etmeginiň ykdysadyýet üçin çynlaky kynçylyklary döredenligini belliýärler. Şeýle-de ýurdun pul siýasaty raýatlaryna Western Union ýaly ulgamlaryň hyzmatlaryny bütün dünýäde ýöredilýän düzgünleri laýyklykda ulanmaga mümkinçilik bermeýär. Türkmenistan ýurtdan we daşary ýurtlardan iwerilýän pullaryň mukdaryny görkezýän resmi statistikany hem çap etmeýär. Bu aralykda Türkmenistana degişli ujepsiz resmi sanlar we dünýädäki ykdysady prosesler esasında çykarylan analitiki netijeler türkmen migrantlarynyň ýurduna ýylda milliardlarça dollar möçberde pul uğradyp biljekdigini görkezýär. Progress adly analitiki portal Türkmenistanda Western Union ýaly pul geçiriş hyzmatlary gadagançylyksyz we bökdünçlüksiz işlände Türkmenistanly migrantlaryň ýylda ortaça 4 milliard Amerikan dollarynyň gowrak mukdarda pul uğradyp biljekdigini çaklaýar. Neşriň Birleşen Milletler Guramasy we bütün dünýä banky ýaly täsirli guramalaryň maglumatlaryna salgylanyp çap eden bu çaklamalarynda türkmen işçi migrantlarynyň sany 1,16 million adamdan ibarat diýen görkezüji esasynda hasap çykarylýar. 29-njy sentýabrda Russiýanyň güýçleri Ukrainanyň günortasyndaky Mykolaiv şäherine raketalary atdy. Yerli resmiler hüjümde şäheriň infrastrukturasyna zeper ýetendigini ma'lum etdiler. Bu ağırlykda Russiýanyň Ukraina bilen terhetleşýän Kursk regionunyň häkimi dron hüjümleriniň netijesinde sebitiň ençeme ýylatly nokadynda energiýa üçinçiliginiň kesilendigini aýtdy. 29-njy sentýabrda ýerden saat 04:13 töwerekleri Mykolaiv şäheri raketalary bilen nysana alyndy diýip Mykolaýewyň regional harby administrasiýasynyň başlygy Vitaliy Kim Telegram kanalynda ýazgy galdyrdy. Şäheriň etegindäki bir infrastruktura detgasyna zeper ýetdi. Dören ýangyn saat 06:45-de söndürildi. Jikme-jik maglumatlar seljerilýär diýip Kim belledi. Bu ağırlykda Russiýanyň Ukraina bilen serhetleşýän Kursk regionunyň häkimi Roman Staravit, Ukrainanyň dronunyň Sevitiň Belovski trawynyň elektrik detgasyna hüjüm edendigini aýtdy. 29-njy sentýabrdaky çykyşynda ol 5 ýylatly nokudyň elektrik toksyz galandygyny hem sözüne goşdy. Transformatorlaryň biri odaldy. 5 ýylatly nokudyň we bir keselhananyň elektrik üçinçiligi kesildi. Yangın söndürücü gulluklar wakanyň bolun sebitine uğradylar. Olar howpsuzlyk şertleri kadalysyn pursady, tok üçinçiligini ýangadandan dikeltmäge girişerler diýip Staravit Telegramda ýazgy galdyrdy. Mundan biraz soň Russiýanyň Gorunmak ministrligi ötön akşamyň dowamında gurrungy gidýän sebitiň üstünde 11 drony urup gaçyrandygyny aýtdy. Dronlaryň onusy Kursk regionunyň ýeni biri hem Kaluga regionunyň üstünde urulypdyr. Söwüş meýdany barada aýdylanda Ukraina ýurdun gündogor we günorta tebitlerinde hem gorog hem de hüjüm hereketlerini dowam etdirýärler. Ukrainanyň ýaragly güýçleriniň baş harby ştabynyň 29-njy sentýabrda beren gündelik maglumatyna görä
Soňky 24 sagatyň dowamında Ukrain gorugçylary Russiýanyň basyp alyjy güýçleri bilen 26 gezek çaknyşypdyrlar. 28 sentýabrda NATO'nun baş sekretary Jens Stoltenberg Kiýewe amal eden saparynyň dowamında Ukrainanyň güýçleriniň Russiýaly basyp alyjylara garşy alyp barýan garşylyklaryň hüjüm tagallalarynyň çäginde tapgyrlaryň ilerleýändigine aýtdy. Ukrainanyň güýçleri agyr töwüsleri bilen ýüzbe-ýüz bolýarlar, emma olar tapgyrlaryň esasda ilerleýärler diýip Stoltenberg Ukrainanyň prezidenti Volodymyr Zelenski bilen geçiren metbuat ýygnygynda belledi. Ukrainanyň ýygyna alýan her bir metr topragy bu Russiýanyň ýitirýän metridir. Moskwa özüniň imperiýaçy hyýallary üçin töwüşär diýip Stoltenberg nyktady. Mundan başga-da NATO'nun başlygy ýaranykda Kiýewe ok däri bilen üpsün etmek boýunça 2,14 milliard euroluk şertnamalaryň çarçuwasynyň bardygyny hem mälim etdi. Today I can confirm that NATO now has framework contracts in place for 2.4 billion euros worth of key ammunition. Stoltenberg Ukrainanyň 30 agzalyk ýaranyk bilen gatnaşyklarynyň häzirki fiýaly hiç açan ıtnysykly bolmandygyny hem belledi. İýulda geçirilen möhüm sammitiň dowamında NATO liderleri Ukrainanyň geljeginiň ýaranyň içindedigi barada beýanat ýaýratdylar. Emma ýarany Kiýewe çaklygy diňe haçanda agzalar razy bolanda we şertler berja edilende ýolanjakdygyny hem nyktady. 28 sentýabrda Britaniýanyň gorunmak stabynyň başlygy Admiral Tony Radakin hem Kiýewde saparda boldy. Ol Ukrainanyň ýakynda Russiýanyň Gara deňizdäki flotuny nysana almagynyň hem Kiýewiň inisiatiwany öz elinde saklaýandygyny isarat bolandygyny belledi. Gurrungy gidýän hüjümde Russiýanyň harby deňiz güýçleriniň 10 ofiseri helak boldy. Radakin Ukrainanyň baş harby stabynyň komandiri Valeri Zaluzny bilen duşuşyp Ukrainanyň ýaranlarynyň Germaniýanyň Ramstein şäherinde öz üstüne alan täze harby himayatyny maslahatlaşdy. Bu kömek Ukrainanyň gys aýlaryndaky we ondan soňky garşylyk tagallalaryny puhtolandyrmaga niýetlenendir. Radakin Rus prezidenti Vladimir Putin'in başladan urşy babatynda kontrollugy elden gidirendigini hem aýtdy. Ol häzirki we tomusda eden saparlarynyň Ukrainanyň ýeňis gazanjakdygy baradaky ynamyny güýçlendirendigini nyktady. Şeýle-de ol Britaniýanyň munyň her bir ädiminde olar bilen bilelikde boljakdygyny ynandyrdy. Zaluzny Radakin bilen duşsugy 28 sentýabrda irden yglan etdi. Ol gepleşiklerde frontdaky ýagdaýlar şeýle-de Ukrainanyň armiýasynyň zerur mätäçlikleri barada gurrun edilendigini aýtdy.